16 Avgust'ta Amerika'da Birleşen Milletler Guramasının New York'taki bas idarasının öňünde Türkmen aktivistleri nowatdaky gezek toplanıp protest çäresini geçirdiler. Olar Türkmenistanyň içindäki kanun bozmalary, şol sanda adam hukuklarynyň depelenmegine, Türkmen häkimetleriniň koronavirus pandemiýasy döwri ýylata ýeterlik himayet etmeýändigine we munyň bilen bagly maglumatlary ýaşyrýandygyny, siýasy tutuklaryň ykbalyna hem ünsüz çekdiler. Protest çäresine gelenler COVID-19 aladalary arasynda Birleşen Milletler Guramasyna we bütün dünýä saglyk guramasyna hem ýüzlendiler. И сегодня цели нашего протеста будут требования к ООН, требования к ВОЗу, чтобы снова провели независимые тесты. Также мы требуем, чтобы миссия ВОЗа, экспертная группа, чтобы они навестили также тюрьмы и армии. И так как туркменские тюрьмы не могут предоставить заключенным дистанцию в 2 метра, чтобы провели массовую амнистию, особенно тех, которые являются политзаключенными, которые представляли этнические меньшинства, сексуальные меньшинства, которые выступали за собственные религиозные убеждения и представляли интересы и права других граждан Туркмении. Amerika'daky türkmenleriň bu gezeki protest çäresine raýdaşlyk bildirip, beýleki döwletleriň şol sanda Russiýanyň, Hytaýyň, Italiýanyň dagy hem aktivistleri gatnaşdylar.